Hemmeňize salam, oglanlar, gyzlar. Bugün abzorda ýolun karoly BMW F10. Siz şu atmaşynyň daşwydini gördüňiz. Göwnüňize ýaradymy? Hökma suratda ýazın kommentariýada. Ýene bir zat. BMW mi Mercedes diýene, şonu oglanlar göni tapır uruşa başlaýar. Şo uruşlaryň hemmesi biziň kommentariýamyzda bolsun. Geçin ýazın kommentariýada siz üçün BMW mi ýa-da Mercedes haýsy modelini halaýan bolsaňyz onam ýazın kommentariýada. Bu maşyny menden gatkan oglan haýyş etdi. F10 gaýrat et F10 dip söwüp ýazanlar ama oglanlar ana söwüp ýazmaň ýörite siz üçün F10 diýenler üçün. Indi şu ýerde düşünmeýänler bolar. F10 näme? F10 näme aňlaýar? Şu ýerde gün başynda düşünürüp geçeýin. Ýadyňyzda BMW-nyň köne seriýalary kuzufy Y34, Y39 ekitdi. Täzeler bolsa F dikdi. Düşünüňizmi? Kuzuwa nomer. Kuzuwaň kodu, kuzuwaň nomeri. Y34, Y30, E harpdir şonu. Nosa F harp gitdi. F10, F30, F90 şey dikdiňdir. Düşünüňizmi? F'in näme aňlatýanyna düşünürip bilenler dip pikir edýän. Bu maşynymyz biziň ofitsial BMW-nyň 5-nji seriýasy ekitdi. Bu seriýa BMW-nyň 5-nji seriýasy 1970-nji ýyllarda çykarylyp gelýändir. F10 BMW-nyň 5-nji seriýasynyň 6-njy pokoleniýasy ekitdiňdir. Bu kuzufda 2011-nji ýyldan 2017-nji ýyl aralygyna çykarylandyr. Bu maşynymyzdan biziň 2011 ýöne öň öwürlendirmek. Maşyna ähratdalyny odan, güneşni gat odan görýän. Köpüňiz Mercedes odan görýänsiňiz ýöne. Men özüme bir hil BMW has ýakynýalyk gotdur. Ýöne häzir Mercedes diýene banan bilen gelik. Ana şol ikisini has görýän. Ýöne BMW diýäňmi imni şu BMW-nyň 5-nji seriýasy. İň görýän BMW şol. Sizem ýazmaly kommentariýada BMW haýsy model halaýan. Salona ýeçeliň, rul jaşyna serdiň oglanlar bu. Söýgü 3 harpdan ýa. BMW. Şey diýen oglanlar şeýle kommentariýada garaşýan. Agza bolmana meýatdan çykarman oglanlar, köpüňiz agza bolman oglanlar gyzlar. Köpüňiz agza bolman görýäňiz 60%, 70% agza bolman görýär. Agza bolun hökma suratda ýüzüňe ýeteli. Bu maşynymyz biziň Brown salon, bizde şu Melekoja Brown diýenler. 8 skor Tiptronic korobka. Sport rejim ba, Sport Plus omma. Has görýär. Launch control ba. Maşynyň torpedasy bir dıkız materiallan edilen bilemok. Näme material bu? Gaterit dıkız material. Gata däl ýöne, ýüzi ýumşak ýöne bir dıkız material. BMW-nyň özüň sürüňde de bir hil dıkız materiallan edilen ýalak. Bilýärsiňiz, BMW sürýän aýdym. Men şu Lexus sürýän Toyota'ň hemmesini ýene ýasyp gördüm. Olar oň ýalak däl, imni şu BMW geçen o bir hil dıkız maşyn sürýän ýalak. BMW bu starushka var ada şonda da şoň gal minýän o bir hil dıkız maşyn. Bu maşynymyzyň salony ideal sastaýanyda görüşüňiz ýalak hiç ýyl çyzyk, döwük zat ýok. Barna şu ýerine kojasyp çyrlypdyr. Klimat kontrol ba, podograf sidenýe ba. Start stop elbetde. Afgonda açyk ýol kenana minusy. Palasada açyk, pamyat sidenýe ba. Salonyň ýydam giň. Elbetde ledil dut Camry, näle bolsa, men Lexus näle bolsa şoň ýalak bu giňligi. Ýöne men gowdady bärde serediň. Ýydyna da sallap bolýar. Hemme zat. Afta basýaňyz isteseňiz klimat öýsazdy, isteseňiz ruchnoy. Ventilatsiýa bar. Bagaj gatul däl bilen. Kiçi. Bir saň goýunsyk ýöne. Inçeden uzun bir hilek. Bilen qara bizinki Toyota Supra, Lexus giňdir şeýle. Bilen qosanal inçeden uzun gitjä içine. Apteka. Näme ka? Kim bilýär? Zavodskoy şol. Nerede? Barınç kömek. Starushkalarda, kareykalarda şu ýerine instrumentlar elýärdi. Ýadyňyza düşem. Görkezdim. Yani instrument BMW näme üçin salýarlar düşünemok. Döwülse seron oňar bilen zok. Ustalar ama oňar bilen ok muny döwülse normal bir usta imni şu BMW oňar ýana barmasaň ustalamyz kän oňar bilen ok şu BMW-ny. Şol sebäpdenim şu maşynyň sowdasy gaty pes. Yapylşyny gördüňizmi?
Çalaja yapyan yapılýar. Bu zatlaryna mesele yok. BMW ählakdalyň gowy. Men häzir BMW gow diýip öýýäne. Häzir sorajaklar olar. Näme üçin onu özüň Lexus sürpürsin? Näme üçin BMW sürüňok? Men özüm şu wagt danmamen budjetim, gazanýan pulum Lexus'y saklamana mümkinçilik berýär. BMW saklamana däl. Bu maşyn saklamak üçin biraz köpräk rashod etmeli. Bu maşyn sürüňdi süýüp sürmeli. Sen şu maşyny süýüp sürýäň-a, ne käbir adam bolýar. 1 manat lişne çıkarası gelmeýän maşyna. Ey vay bäl beýleken, ey 92 benzin goýaýyn, 90 ýaş goýmaýyn. Ey arzan ýa goýaýyn, 1 milyonluk ýa goýaýyn, 2 milyonluk goýmaýyn gymmat ýa. 5 milyonluk, 6 milyonluk goýa goýman 3 ýarmyk motoru. 1 milyonluk, 2 milyonluk ýa goýýarlar. Gep berde pullu däl. Adamyň pulu bada 40 golýanlar bolýar, ana şolar aýdýan. 3 ýarmyk motoru iň arzan ýa goýup Vanus sesedi, motor ýagy, motoruň bir zat tykyrda ýa, ol eýle bul beýle diýäňiz. Berde oňal etmek ýok. Egerde pulu gyskanýan bolsaňyz, BMW hiç ýagdaýda almalylar. Bu maşyna ingo ýagy, ingo benzini goýup seretmeliler. Kaprizni gyz bolýar, edil şoňalyk şu maşyn. Kaprizni gyz. Ýöne ýa türk gördüm-de. Mun keypi ütköşük. Lexus'um başga maşynlaram. Mercedes'am sürdüm bolýan, şu maşynyň keypini berip bilenok. BMW öz keypi başga. Maňa diňe bu ýerde BMW süýjüler düşünür. Düşünen olsaňyz aşakda garaş. Şu wagtky BMW bardy aýdyp beren hemme adam bar bir derek. Sebäbi maşynyň iň esasy şu ýerde. Şu kapoda açanda Mercedes aglaýar. Berde bizde 3lük twin turbo motor, 300 atın gücün berýär. Nolun ýüzeçenini 5 sekund. Häzir onu barlak görersiz. Bu modella mundan başga da 4-4lük motor gelenen 2lik gelenler bardyr. Elbetde bulan M paket ama M5 F12 diýen. Ana o taýda oje 600 atın gücü nolun ýüzeçenini 3,5 sekundda çykýar. Bakaşda elimizde o maşina düşenok, elimizde düşse emin ama abzor edersin. Ses çağışını öğrenelim mi? Ana ses çağışı oğlanlar. Nätte? Şagoş etim dinleyen priятно. Sırk görelin. Berde skoru çak şungalık. Biraz neudobno şu. Öğrenşen. Da goýas. 3 tane rejim var. Sport plus, normal rejim. Sport plus goýas. Şu yerde bizde palasada açık seyredin. Şu an palasada açık işlettim. Inni launch control. Stabilizasyası bardyr oglanlar bunun. Tayma diýäli. Sebäbi motor güçlü, at güçken gal basaňda taýp ýolun çykmasyň ýaly. Stabilizasiýa bar. İsteseňiz işletjeňiz, isteseňiz öçürýäňiz. Ýöne öçürmäň, lutçu işledin. Ingo bolan şo. Sport plus öçürýäs. Bu maşyna proyeksiýa da bardyr. Şu ýerik çykarýar, speedometri. Ýani şu wagt men öçürdüm onu barmady. İşletdim ama. Dur. Ana bayan van oyunu şol. Gazy basýaňa aýagyndan çykyp gidäjek golýar maşyn. Şuma izolýasiýasy gaty gowy maşynaň Lexus'tan has gowy. Häzir men 2010 Lexus bilen deňeşdiremde maşyn ähli aptalyň 2010 Lexus'tan gowy. Sen bilýäň näme üçin şu pul berýän? Häzir şulan bahasy şu wagt 2010 Lexus bilen deňler primerna. Ýöne sewdasy gatyp. Hemmekşi başart bilen ok maşyny. Bu maşyn hemmekşi başart bilmeýär. Hemmekşi bu maşyny sürýän bilmeýär. Bu at güçlü. Hemmekşi rul saklawan bilmeýär. Hemmekşi sürüp başarwan bilmeýär maşyny. Onuň şondan bize Lexus has populярny. Hemem Lexus'un zapçaşdy bulardan has arzan. Men şunu ýa-da Lexus bilen deňeşdirýäniň sebäbi ikisiniň bahasy deňdirip size primerna diýeli $13,000 bar. 2010 Lexus ýa saljakmy ýa-da şungaly F10 BMW aljakmy? Bu da 2010, bu da 2011, o da 2011. Haýsyny alardyňyz? Indi nolan ýüzün barlak göreli 5 sekundda çykmaly. Sport Plus'a oýdum, Citroen'e geçirdim.
Emin Tiptroni'ye geçirdim, özüm geçirip koyacak skorunu, has çalıp bağdalar yani. Başladı onunla. Görüşüne söz yok maşin. Maşin hiç yılda da neler? Sebebem yankı öçürdüm ben. İşlettim yani. İşlettim stabilizasyonu. Bu zaman yürüyor. Nedir? Stabilizasyonu öçürecek. Sonra men size görkezeyim. Stabilizasyonu öçürüp görkezeyim. Yani katı var da parlap yoracak zaten. Bu maşinni da parlatma için ütköşük bir akıl gerek geldi. Çalavatsam da parlanıp dur. Ne öçürüyor şu var. Stabilizasyon inni gaz bas gören. Bassan gün aylanıyor oğlum. Aňar baş yumşak dip bilen ok maşina ýöne elbetde yumşaklygy. Bu maşin aňar baş bir yumşak bolmaýan sebäbi sportsyona bilemmi? Şoň üçin sportsyon maşina biraz jostrak bolmaly. Ýöne bärde hemme zat goýulan, hemme zatdan maksimum alynan maksimum sportsyony, maksimum yumşak näme ba bolsa da şu funksiýalar hemmesini maksimum edilen şu maşina. Söz yok görüşüne. Kat koyuyor ya. Bu maşinin bar keyfen yürümekte de. Gördünüz mü? Çağlaca bassanam gün aylam gitti. Bayım da. Dur kaharlanma lan. Bayıma hayal sürmeler o. Şu an bayıman kahar gel ya hayal süreceğim. Bilýän ya powerotlar bilen akurat jaýlanýar. Bayıman kahar gel. Powerotnik ýakana bayıman kahar gel. Sebäbi o zatlar şunlar bu maçyn beýdi darşat edäm o gayrat edek. Şäher çyllatda ýok, bir spesialny yer bolsa, ala şu taýda kakby drift sadesden bolýar da. Atak şäher içinde opşy ýol bolýar. Şonu etmeň bolsa, narşat etmeň. Siziň saglygyňyzda da başgaňam saglygyna peýdal bolar. Bu maşyny ýanky Tiptronikda sürseň, has gowulýan ekeni. Özüm göz ýetirdim şu an. Ýöne ýere bu maşynyň mança fanady ýokdurlar. Sözde o maşyna. Maşyn çalyp atsaňa, bir aýlanjak bolup dur. Maşyn şoňala. Gowy. Ütköşke motsa berdi. Birine şuntuna vur düşüntüm men. Ha bollana. Na şuntu biraz kynrak. Düşünüp bolanok. Atak gowy hemem şu funksiýalaryny öwrenmeli biz. Hokma soratda. Şu atbaýym var şäher içinde sürpörse. Aýtmadyk zadım. Tormuz tutuculugy. Aýratyn bugün söýlen zadım. Tormuz tutuculugy seredim. Gatebet gowy. Evaz mojur. En gowy bir tormozlar sistemalaryň biri şu baýmada. Şuňa albaýym bar surýana. Ne baýam walasam elä. Gaterwet. Ýöne pulum ýok. Baýam almany pulum bar. Saklamany pulum ýok. Düşülýär ala şo gala golýanda olagly sürpür. Ýöne bir gün baýam alyp çyksam, meni aldymay oglanlar şunu leksiýony alyp men etdim, çalşdym, üstüne oýwaldym zat dip alsam. Utublat etmeň hiç şili hayran alma. Öňünden aýtyp goýun. Belki bir gün baýam bar elini alaryn. Şuňa telefon. Şu iminne arzan, şu wagtdan moment biziň bazarymyzda şuňalçy gowy ýagdaýda $12-13.000 alyp bolýar. Bu maşynyň bahasy $13.000. Men Lexus'yň bahasy $12.000. Şo näzir 10K 11'e näme satsam satyp prinsip şuňal telefon alyp bilýän. Alsam bolýar. Ýöne ýanky zapças ýagdaýy ussa ýagdaýyn biraz kynrak. Iminne men bayramalla bizde normal baýam boňarýan ussa men bilemok. Mardaba şolur ussaň ýanyna barmaly bolýan. Şolur zapçasy, şolur angar. Şo zatlaryna çekinýän dogrymaýsam. Hemem satamda soň kynrak birden bir da sroşny pul gerek bolsa, reska satyp bolan bu maşyn.
Diňe şuňal biz ýa lübiçilini tapmaly bolýar. Sizem öz pikirleriňizi olanlar hökman turatda kommentar edýäň. F1 diýdiňiz, ina F1 nesip bolsa ýyl has täzelerini abzor ederiz bayan. Ýyl täze Mercedes abzor ederiz, ýyl täze Audi abzor ederiz. Audi Mercedes'in fanatlary ay mene görjek ya BMW label diýip ýapyp goýar. Men o görün like kommentar goýun. Siz üçinem siziň isleýän maşynyňyzy abzor eder. Maşyn gowy emosiýa berýär. Edil o aptal üçin bolarmy bolmazmy na biljek gelmen. Dogry aýdyn. Hemen maşyn hemmek üçin däl ana onu bilýän. Häzir käbir adam alyp ay boş wagtym kirä ederdim zat diýe. Bu maşyn on üçinem däl. Häzir 10, 11, 12 000 dolar berip adamlar duta bolany alýarlar. Gördüňiz-de bazarda. Şonlardan bir alýa. Şol alan sebäpli şo baha satylýar da. Duta bolany alandan mına alanyň milyon etse o. Ýöne duta bolanyň ýeri, myň ýeri başga. Duta bolan gatyn ýer salmaty. Gaty binamyz maşyn. Şu kumyň içinden şeýle sürüp geçik isleňem. Hisat bolmak şoňa. Şundan gawatlak gidip bermerler. O duta bolan abilýär da. Taksiler şey diýär, o galdyryp geçikçäler gawatda. Berde oňal zat etjek zadyň ýok. Bu maşyn çista şäher üçin, ýaş oglan üçin bu maşyn. Gaýrat edik, biz bir etmän hiç ýagdaýda. Prawilan pozman, pırlajak zat etjek bolsaňyz, ýer tapyň dara etişligi opsy ýol bolmasa bir çet bolsun. Şo taýda edik läwetseget. Oglanlar bayan bardy, men pikirim şu. Maşyn gatgowy. Bahasyna degýär 100%. 13 000 dolardan şu maşyn bahasyna degýär. Realne gatgowy emosiýa berýär. Ýöne ýankalyk kapriz amma. Siz kaprizini çekip biljek bolsaňyz, süýüp sürüp biljek bolsaňyz, alyň arkaýyn maşyny. Ýöne reska satjak bolan atyny şonu ýadyňyzdan çykarmaň. Ýa gatardan satmaly bolýaňyz, ýa-da gaty garaşmaly bolýaňyz. Reska satylanok bu maşynlar. Bu maşynlar fanatlary diňe alýar maşyn bilýäňiz-de. Hemme kişi ýankaly kapriz maşyn sürese gelmeýär. Hemme kişiň düşünýäňizmi? Her hili adam bolýar-da. Häzir ýagdaý ýetýänmi, ýetmeýänmi? Oňa düşünýän men ýöne ýagdaý ýetmem, oňal azar çek gal, başyma ýapaýyn, Toyota sürjek diýenlerim var. Düşünýänmi? Onuň her kim öz kusy, her kim öz pikir bolýar. Size men pikirim bilen isteseňiz razylaşýaňyz, istemeseňiz razylaşmasaňyz aşağıda kommentariyada yazın. Abzor göwünüňiz ýaran bolsa da like, kommentariýa dostlaryňyzla paýlaşyň we podpisatsiýa edin oglanlar. Men siz üçin daşa hyzmat eder, nesip bolsa ertir Aşgabatda gitip barýan bugun 5-nji gün abzor etdik. Ertir 6-njy gün ýerden Aşgabatda gitýän. Bazaryn Aşgabat maşyn bazaryny görkezdirin. 6-njy gün başga da maşynlar görkezdirin. Aşgabatda ýyl täze BMW Mercedesler görürüz, juturlary görürüz. Sizin isleýän zatlaryňyzyň hemmesini ederse olanlar. Siz gollan eň esasy. Kim nähil maşyna alas gelip beren bolsa, her biriňize öz isleýän maşynyňyzy almak nesip etsin. BMW bolsun, Mercedes bolsun, tapagy ýok. Ideal maşyna almak nesip etsin. Eň esasy adam janyňyz sag bolsun, galan zat bolar.